Ağay, qadala bireni oturşa bizi kabul etjege meňden okky. Galan baryny basar bizi. Oy. Wah, çağalar yetişse şeýlede bir halaşyp birlerde. Oy, hoş geldiňiz. Diýelere oğlun yetişdi waýnkamatdan çaqalyp geler, gyýdyň yetişdi gowa çalanyrtyndan syýkylyp geler diýelere. Gyýdymaňam yetişenini bilmän galypdyryn. İlin çykyba diýjek zadym ýok. Wadyňyza meteç del. Gözümem garnymam dok. Gyýdyma gördüňiz perizat kirpiklerim ok. Ah kudalar, esası zat, oğlunuz gyýdymama nasip bolsun. Oýalyň ısıtıp, gözüm garnım dok diýdimiňi. Howla asym gyzylmylatyr. Galan diýjege meňden ok. Görýärmi? Bagty bolsa bolýa diýäýse diýäňmi? Bagty bolsa bolýa aglaman ýerse bolýa diýjek aýaly meňde ýaby. Gözüm garnym dok diýdi. Sözüm haktır yoktur hiç galat. Kıskanman yapıverin serpaydan halat. Galın hakkı getirin 40.000 manat. Onun başlar toyu. Hani kudular on olsun. Civisi dayıdası gelinecelerine goğuca çiğiste pomah matası olsun. Mamasına Турецкий гулюпек, onun ayka diamond mı ayka canvara, son diken fatası olsun. Kudular, toluğun yanamgı. Oy diğerlere, kududan yoğunup bilsem yoğun. Ağaları, dayıları sanı doğru 10. Ağalarına köynök, dayılarına don. Köynökleriniz karopkalı değil, importlu köynökten olsun. Vay köpem olmaz, oğlun tarafa barcaklan sani. 20-30 olur bolaysa keni. Her gelen de getire göre 4 sanı mali. Nani getir yanına işlekken olsun. 2 halta tüvini öyüme söye. Kesir soğunum gerek. Vah, olurum gerektir yöne. Et için bir öküz ya da bir düğü. Soyacak malınız semizce olsun. Kudalar biyincik bulmam. İntek men aydıp kutarım oksedi. Gelin alacak etsin komşulumun gözü. Bilir maşillin bulsun ağzından yüzü. Gyýdymyň menjegin Mercedes bolsun. Hawa. Gelin alçy barada ýene aýtjagym 15 maşin bolsun, boşça aýtjagym. Onuň guda 2 avtobus bolsun. 2 avtobus zapas tutjagym. Avtobuslaryňam ýöne bolmasyn. Haýs. Halar öýüm asmy ya. He, bir hile. He, şeyle mi? He. Kuducan onunla ne mi? Allah can ediversin on. He. Dur. 5 tane suratçın olsun. 5 videon. Kamera. He. Ay, heverlikçe şular. Galanlar son. İni sudatların hizmeti yer ve yer olsun. Razı mısınız? Vay, ne mul? Vay. Ağa durovor ente kızıllara maydılan oğa. Neyine aydıp var ya? Durovor canlı ol. Vay, oğlum, söylensin. Vay kızıllarım dursun, zahtlarım dursun. Öylenmese. Alo. Nel bal. Öyle mi? Mamaş öyürecek geldi beni.
Öydekiler uğradayın dedim. Nadal gürleşecek zatlarıma da gürleşeli. Can. Toy tutolu deydin men ona razı. Eğer kabul etsen menin şertlerim. Yöne he deymesen menin sözlerime dert üstüne artar senin dertlerin. Anna dinlemana er bolacak yigit. Menin sana yeken aytçığım. Häzir bolýa diýip soňra dänäýsen doýdurýaryn, bir ay bolman gaýtçygym. Öýüňizde men boljak komnatym 6 ýa-da 17 metrlik bolsun. Aynalarym bolsun köçe tarapda. İçiniň goşlarym ýeterlik bolsun. Ýewropa stili bolsun aynaň tutusy. Eşdilmesin galmagal ýa-da gaty ses. Otogumyzy özüňem kämagal syrıp süpürür ýaly. Bolsun aňyraş gymmat pilisos. Altyn restorana bolsun biziň toýumyz. Toýumyz bolsun ähli toýlaň ýagşysy. Hemme gelillerden öňe saýlanjak. Hacı Mehmet Azat Dönmez, Himra Recep, Farahat, Anuş Murat Durdiyev, Ayda Özün, ene şular bolsun toýmaň bakşysy. Mercedes ýa-da Prada dursun gapyda. Her gün meni işe gidip getirsin. Eger bir jaý etmeseň meniň şertlerim, can, eşitýäňmi? Meni ýitirsin. Bolilin iydirip giydirsin meni. Mätäçlik çekdirmeýän hiç hile zada. Wahyny aýtjak zatlarym kennile welin. Arman himmesi düşen okýada. Can, şu şertlerimi bir jaý etseň men senki. Pikirlerini jemle, gitmesin dağa. Karoçi, can, pikirlenmek üçin sana srok berýän ravna 24 saat. Bolluňmy bal? Ýadyňdan çykan zat ýokdur ha? Yo, çykdy, bilýäň näme ýadyňdan çykdy? Haýsy molla nikah gydyrmaly? Şonam wybret bir jogalypdyr. Ondan aýlaý bomy? Davay bal. Mehmanlar ine toýmada towalmahida toýmada mehmany. Assalamu alaikum. Bu marda. Rahim Gurbanov bilen toýdy. Rahimjan toý Abduşy toýdy. Dedim ýok. 2 minus var. 2 minus onam men daha düet nerligi maslahat berýän. Rahimjan bilen toýdy. Onda toý atşak geçe. Şertmek toý geçe. Şoğully, prosto göz açyp bilmezdiýem toý taksi garaşyp ýörýär. Ya şey diýen orada şu boýunça. Toý ölçeli. Toý bolsun. Tamam.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İzademler, hanımlar ve cenaplar, daimi gasbada ve jaymi lüzi. Dubai Beach. Karamam. Dubai Marian Ponay'dan malli batıyor da. Bize son Alman emmedat yukarı derecede atlışını. Selamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Adamlar, hanımlar ve cenaplar. 45 gradı suyun içinde 100 riyaller balıklığın yaşaşının en hayırlı. Bir de tas kovurdu ediydi. Şimdi biz ne hemen şu skuterda birazcık aylanaymasak bir şey çıkar yerler o. Kızgın cayırık geliyor. En meyriyle. Eyvallah. Salam Aleyküm.